أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! Allahu tebaraka we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, edýän dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We biziň ýurdumyzy abat, halkymyzy agzybir edip, ýurdumyzy parahat edip, Halkymyzyň eşreti üçin kän işler alyp barýan hormatly Prezidentimiziň hem jany sag, başy dik bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Hormatly musulman doganlar, inşallah bu günki wagtymyzda biz adamlaryň gadyr-gymmaty barada Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýýär we Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär we Biz ynsanlaryň gadyr-gymmatyny gaçyryp, bizi biabraý edýän hem bu dünýede, hem o dünýede rezil edip, masgara edýän zatlaryň dogrusynda, hususan-da, neşe serişdeleriniň Allah Tagalanyň haram eden zatlarynyň içinde iň ýitisi we adamyny binamys edýän, deýýus edýän, halky, ilaty, halkyň we ilatyň gelejek neslini derbi-dagyn edýän haram bolan zyýanly ellikler, neşe serişdeleriniň we arak barada aýratyn wagyz edipdik, adamzady ahlakdan düşürýän zat barada wagyz etmeklikçi. Inşallah, haýyrlanarsyňyz we çagalaryňyzy-da, özüňizi-de şonuň ýaly haram zatlardan saklarsyňyz diýip umyt edýäris. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala biz insanlary bu dünýede şeýle hormatly, derejesi belent edip ýaratdy. We Kur'an-ı Kerimde Allahu Teala aýdýar: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kerremna beni Adem. Ýagny, biz adam ogullaryny hormatly, sylagly edip ýaratdyk diýýär. Allahu tebarek we taala. Biz insan ýaradylan zatlaryň içinde biziň özümiziň gözümiziň görýän şu dünýedäki hemme zatlaryň içinde iň akyllysy we şu dünýäniň hözirini dolulygyny görüp bilýän bir barlyk. We hamdy-senalar bolsun ki, Allahu Teala bizi şonuň ýaly edip ýaratdy. Allahu Teala eziz jemaat janly ýaradan mahlugy üç görnüş. Olaryň birinjisine melaike diýilýär, ýagny perişdeler. Ikilenjisine-de haýwan diýilýär. Üçülenjisine-de sekaleýn diýýär. Melaike diýýäni perişdeler. Ýagny, Allahu Teala olary nurdan halk etdi, nurdan bar etdi we olara diňe akyl nasyp etdi, akyl berdi. Olar günä iş edeli diýeni bilenem günä işe höweslendirýän nebs diýilýän zat ol ýaradylan zatda, ýagny melekde, perişdede ol zat ýok. Perişdede diňe akyl bar. Allanyň nurdan ýaradan zady diňe akyl. Şoň diýenini edip diňe Allah Tagalanyň diýeni bilen bolup olarda ýatmak turmak diýilýän köpelmek diýilýän zat ýok. Ol Allah Tagalanyň bir nygmaty, melek, aýratyn bir öz başyna nurdan ýaradylan bir mahluk. Ikilenjisi-de haýwan. Haýwan diýleni toprakdan ýaradylyp Biz ynsanlar ýaly olar-da duýup bilýär, olar-da gynanyp bilýär, olar-da begenip bilýär, olar-da ajygýar, olar-da iýýär, olar-da yhtyýajyny gidirýär. Olar-da haýwan. Emma ynsandan tapawudy akyly ýok. Goýunmydyr, itmidir, pişikmidir, şu görýän haýwanatymyz Allah Taalanyň toprakdan ýaradan bir haýwan diýlen barlygy. Üçülenjisi-de sekaleýn diýýär jemaat. Bular-da sekaleýn diýýäniň manasy iki ullakan taýpa diýen manany aňladýar. Iki ullakan taýpa diýýäni jynlar we insanlar taýpasy. Üns beriň eziz jemagat. Perişde diýilen zady Allahu Teala nurdan ýaratdy, diňe akyl berdimi? Haýwan diýilýän zatda akyl ýok, onda nebs bar. Işe, iýse, içse, ýatsa, tursa boldy. Jynsy gatnaşyk edesi gelen wagty, wagty gelende şony etse boldy. Çagany dogurdym, belli bir wagta çenli emdirse emdirýär, boldy. Ony alada edip ulançjak, ýene etjek bolup duranak. Ýani haýwan, diňe nebsiniň diýenini edip gezýär. Islese ýatýar, islese turýar. We eklenç üçin aýratyn bir zat etmeýär. Allah Teala olaryň ryskyny ýetirip durýar. Muňa haýwan diňe nefsi hereketler edýär. Indi ortada bir zat sekaleýn insan we jyn bulary Allahu Teala ýaratdy. Ýagny biz insanlary we jynlary Allahu Tebaraka we Teala ýaratdy. Şol melege, şol perişdelere beren aklyny-da bize berdi. We şu haýwana beren nefsini-de bize berdi. Bizde perişdedäki akylam bar, haýwandaky nefsem bar. Emma Allahu Teala bize pygamberler ugratmaklyk bilen we şo pygamberleriň yzyny eýerýän alymlary ýaradyp durmaklyk bilen biz insanlara ah we jynlara, jynlaryňam Jynlara-da pygamberimiz aýratyn dawat eden, olara-da pygamber bolup gelen pygamberimiz. Olaryň-da içinde musulmany bar, kafyry bar. Olaryň-da içinde alymy bar, amy bar. Gowusy bar, erbedi bar. Olar-da köpelýärler. Olarda-da akyl bar, nebs bar. Indi biz ynsan we jynlary Allahu Teala näme? Ýörite adamlary Allahu Teala döredip, ýaradyp durdy. Şol ynsanlary we jynlara, ynsanlaryň içinden ynsany, jynlaryň içinden jyny ylymly edip ýaratdy arasynda näme? Allanyň et diýenini edip, akylyňa eýermelidigini düşündirip duran we Allahu Tealanyň nehy eden, haram eden zatlaryny nebsiň saňa buýranda, şo nebsiň buýran zadyndan gaça durmalydygyny öwredip duran alymlary, şu Allahu Tealanyň buýrugyny we Pygamber Aleyhisselamyň sünnedini ýetirip duran alymlary ýaratdy. Elhamdülillah. We biz musulmanlar-da adam bolup, iň hormatly, yzzatly, sylagly bir ýaradylan zat, bir goýun ýa bir pişik ýa güjük däl, adam bolup ýaradylanymyza şükür etmeli we adamlaryň içinde-de Allany tanaýan ynsan bolup ýaradylanymyza we Allany tanaýan ynsanlaryň içinde-de Allany we pygamberi doly dogry tanamaklyk nesip eden musulman, dini yslama uýýan musulman edip ýaradanyna Kän şükür etmeli, bihasap şükür etmeli. Kyýamat mahşer gününde Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde aýdýar. Käbir ümmetim bardyr diýýär. Käbir ümmetim bardyr diýýär. Kyýamat mahşer gününde perişdelerdenem, meleklerdenem üstün, ýokary, artykmaç bir derejede ýaradylar diýýär. Kyýamatda ýaradylanymyzda. We käbir bendeler bardyr. Olary Allahu Teala halk eder, täzeden ýaradar, haýwandan-da pes derejede. Onda sahabalar soraýar, Ýa Resulallah, o näme üçin? Ynsanyň içinde fitne-fesat edýäni-de bar, gowulyk edýäni-de bar. Perişdeden käbiri artyk boljak, haýwandan-da pes boljak. Şonda pygamberimiz aýdýar, Allahu Teala ýaňky Allahu Tealanyň aýatyndan şerh berýär. Allahu Teala ynsany hormatly edip ýaratdy. Allahu Teala görýäň meleklere akyl berdi. Indi melekler aklynyň diýenini etjek bolsa, Bir zat olara engel bolmaýar, bir zat olaryň garşysyna çykmaýar. Meselem, biz namaz okajak bolsak, sogap iş etjek bolsak, nebsimiz ýa ýatyrjak bolýar, ýa başga işe ugrukdyrjak bolýar. Nebsimiz bir zat diýip, sogap işiň, sogap işi etdirmejek bolup garşymyza çykýar. Biz sogap işi etjek bolsak, aklymyzyň buýran gowy işini, haýyr-hasanadyny etjek bolsak, nebsimiziň garşysyna göreşip şu aklymyzyň diýenini etmeli, bir zat azap etmeli. Emma melekde onuň ýaly zat ýok. Akly bir zat diýdi, Allah bir zat diýdi, göni edýär. Düşündikmi? Emma insan aklynyň diýenini halal zat etjek bolsa, nebsiniň garşysyna göreşmeli bolýar. Eger insan şu dünýede Allahu Tealanyň buýruklaryna boýun bolup, haçanda Allahu Tealanyň buýruklaryny boýun bolmaklykdan gaçyrmana höweslendirýän nebsiniň haý höwesine gitmän, nebsiniň garşysyna göreşip aklynyň diýenini etse, kyýamat mahşer gününde şol melekden, perişdedenem üstün derejede bolýar. Çün perişde diňe aklynyň diýeni arkaýyn etdi, ynsan aklynyň diýenini etjek bolanda nebsiniň garşysyna göreşdi, azap etdi. Eger nebsine üstün çykyp bilmedik bolsa nebsine aklynyň diýenini edip bilmeýärdi ol. Azap bar. Birazjyk kynçylyk bar. Indi eger insan hamala akyly ýok ýaly, hamala Allahu Tealanyň we Rasulallanyň buýran buýruklarynyň adama haýyrdygyny bilibem, bilmeýän ýaly, hamala Allahu Tealanyň haram eden we Pygamber Aleyhisselamyň red eden, gaýtaran zatlarynyň adama özüne zyýanlydygyny bilibem, Hamala şony bilmeýän ýaly, aklynyň diýenini etmän, hamala akly ýok ýaly, haýwan ýaly nebsiniň diýenini edip gezse, haýwan akly bolmady-da, aklynyň diýenini etmekde diňe nebsi bolandygy nebsiniň diýenini edip gezdi. Emma ynsan Akly bar bolubam hamala akyly ýok ýaly nebsiniň diýenini edeni üçin haýwandanam pes derejede ýaradyljakdyr diýýär. Kimler? Haramlyk edip gezenler. Hamala şol haram-ow, içme şu aragy, çekme şu çilimi, atma şu nasy, gitme şu zyna diýlen zada, oýnama şu azartly oýun diýilýän zady, etme şu geroin tirýek söwdasyny, çekme şu geroin tirýek diýilýän zady, Haram şü! Seň ahlagyňy düşürip, seň nesliňi derbi-dagyn etjek, seň watanyňy, döwletiňi ýykjak, binamys etjek, dini-yslamy ýok etjek, iman diýilýän zady köreltjek zat şu diýip aýdylanda, hamala akly şol zada ermeýän ýaly, Şol aklynyň diýen zatlaryny etmän, nebsiniň haý-höwesine ynanan adamlar, nebsiniň haý-höwesini edip gezen adamlar bilip dur. Her bir günä iş edýän adam bilýändir şol günä işiň nejisdigini we şo günä iş edýän adamyň abraýynyň bu dünýede-de, o dünýede-de ýokdugyny iň samsyk günä iş edýän adamam bilýär. Emma hamala bilmeýän ýaly şol haram işi edip gezýär. Şonuň üçinem ol adam kyýamat gününde Allah Teala nätjek? Haýwandan hem pes derejede ýaratjak. Eý insan, men saňa akyl berdim. We şu aklyň gowy, erbet diýen zatlaryny öwredip duran alymlary berdim. Sen şonda-da etmediň. Sen haýwança-da bolmadyň. Eger Kurany Kerimde ynsany heläk edilýän, ynsanyň gaç, gorkgun diýen dowzah odundan gorkuzyp durmaklygy ol haýwanlara duýdurylyp durulsady. Eger Kurany Kerimdäki öwülýän we buşluk berlip, şuny etseňiz, şuny ýalak ebedi gowy ýaşaýyş bardyr diýip öwülip, Reklamasy edilip durlan jennet ol haýwanlara akyl berilip haýwanlara aýdylsady ebedi ýaşaýyşda şuny ýaly gowulyklar bar şu işleri etseňiz diýip belkide ol haýwanlar nebsiniň garşysyna göreşip kyýamat magşarynda olar diňe toprak bolup gitmeli hiç bolmadyk ýaly. Emma biz, hä, akyly berse, bizem o akylyň diýenini edip, halala ýapyşyp, haramdan gaçyp gezsek, ebedi gowulykda ýaşajak ekenik diýip, Allanyň razylygy şoňa eltjek eken diýip, olar ederdi. Emma haýwana biz ol akyly bermedik. Saňa berdik, eý ynsan! Sen näme etdiň? Näme diýjek? Namaz okadym diýjekmi? Zaten okamalydyň, okaýmaly borjuň. Allahu Teala saňa namazy we orazany buýurdy. Näme üçin buýurdy? Halal halal bolup gez, haramdan gaç diýdi we halal bolup haramdan gaçmaklyga birinji bilen adama güýç berýän zat şol namaz we oraza-da. Orazasyny tutup agzyny bekläp getse nebsi öňe çykmaýar. Garny çişip gözi kör bolmaýar. Kalp gözi gör, kör bolmaýar. Namazyny okap, Allahyna günde bäş wagtyna başyny egip, tekepbirligini ýeňip, alnyny seždä goýup Hudaýyny tanap dursa, onda ol adam hergiz Allany ýatlap durýar we haram diýilýän zat öňüne gelende Allaha sežde edýän men. Şu sežde edýän Allahym maňa şuny etme diýýär diýip gaçýar-da. Şonuň üçin gaýrat etmeli, haram diýilýän zatdan, aýa otdan ýanmaklykdan ot golaýlanda nähili gaçýan bolsa haramdan hem gaçalyň. Çün kyýamat mahşar gününde ebedi sen dowzaha şol oduň beterine ýakjak zat şo haram zat. Eziz jemaat, Allah Teala insanlara ýene-de bir biz insanlara we jynlara ýene-de bir aýat-y kerimede şeýle diýýär Ar-Rahman surasynda. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Febeýyi âlâi rabbikuma tukezziban. Insanlara we jynlara degişli aýat. Näme diýýär? Eý, ynsan bilen jynlar, siz Hudaýyň nygmatlarynyň haýsy birini inkär edip bilersiňiz diýýär. Indi eziz adamlar şu taýda biziň jemgyýetimizde dörän şul haram zatlar bar. Arak diýdi, çilim diýdi, nas diýdi, tirýek diýdi, geroin diýdi. Biziň gelejek neslimizi derbi-dagyn edýän binamyslyga, abraýsyzlyga, ahlaksyzlyga eltýän zatlar. Şuň öňüne garşysyna çykman, şuň garşysyna göreşmän arkaýyn gezsek, onda Allahu Tealanyň bize beren şu akyl diýilýän nygmatynyň gadyryny bilmedigimiz, şükürini etmedigimiz bolar. Muň garşysyna nähili göreşmeli? Muň garşysyna doganyň edýän bolsa, aý bolýa-la bir gezek diýdim-ä, özi bilmän durmy şoň haramdygyny diýip, arkaýyn gözüňi ýumup, öz ýoluň bilen bolmaklyk. We ýa öz çagaň, günümizde şu zat kän gelýär. Kä ene-atalar namazly-da bolsa, çagasy diskoteka gidýärmi ol? Ol tirýek geroin söwdasyny edýän, haram gazanç edip, adamlar zäherläp baýan adamlaň maşynyna, geýnişine gyzynyp şolar bilen dost edýärmi? Bilip dur şo haram ýola barýanlygyny, bilip dur çagasynyň haram adam bilen gezip gijelerine kaňkaýanlygyny, bilip dur çagasynyň çopa pul goýýan, ata pul goýýan diýip haram ýol edýänligini. Diýlende käýän bolýar, galan wagtam hamala kyýamat mahşer gününde şol zat özünden jogapkärçilige tutulmajak ýaly arkaýyn gezip ýör. Beýtmeli däl eziz jemagat. Ýadyňyza düşýän bolsa bir aýat size ýatladaýyn. Ene-atanyň çagalarynyň öňündäki, perzentleriniň öňündäki dokuz haky diýip bir wagyz edipdik geçen jumgalarymyzda. Şonda bir aýat okapdyk. Ene-ata degişli. Şu aýaty size ýatladaýyn eziz jemagat. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahrim surasynyň 6-njy aýatynda Allah Teala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amenu qu anfusakum we ehlikum nara we kuduhan nas wal hijara aleyha melaiketun gilabun şedid la ya'sun Allah ma amarahum we yef'alun ma yu'marun. Sadakallahul azim. Eý, iman edenler! Siz öz janyňyzy we oglan-uşaklaryňyzy otdan saklaň! Ýagny, özüňizi we perzentleriňizi haram işden saklaň diýdigi, otdan diýdi. Haram işiň netijesinde ebedi dowzah bar dälmi? Şondan saklaň, haram işden saklanyň diýýär. Ol dowzahda ýanýan oduň oduny adamlar bilen daşlardyr, ýagny kafir bolan adamlar we daşlardyr ol oduň oduny, dowzahyň oduny. Şol dowzahda bir perişdeler bardyr. Olar gaty ýürekleri galyň, aglap eňräniňe bakmaýan, ýalbaranyňa gulak asmaýan, şiddetli, gazaply perişdeler bardyr. Hudaý şolara, ýagny perişdelere, günäkärlere işkence ber, kynçylyk ber, azap ber diýip buýruk berdi diýýär. Olarda hiç hili dyngysyz, bir kemsiz Allahu Tealanyň buýrugyna boýun bolup, näme? Haram işden saklanmadyk adamlaryň we çagalaryny haram işden, haram ýoldan alyp galmadyk adamlara azap berýändir diýýär. Nauzubillah. Eger biz musulmanlar-da öz doganymyzyň, öz dostumyzyň, ýarymyzyň, goňşy-golamlarymyzyň, garyndaşlarymyzyň içinde şunuň ýaly ýurdumyzy erbetlige, heläkçilige eltjek, ýurduňy heläkçilige eltdigi borda ýaş çagalaňy haram bolan neşe serişdesini saňa öwretse. Erteki gün sen ondan Allah saklasyn şu mal günümizde azmy nije gelinler dul otyrlar. Ärleri narkoman bolup özüni öldüripdir. Nije çagajyklar, garagöz balajyklar ejeleri bilen öýünde otyrlar, agalaryna, doganlaryna, eklenjine göz garama bolup, näme ärleri tirýek söwdasyny edipdir ýa gereýin söwdasyny edipdir ýa şony çekipdir, narkoman bolupdyr, türmä düşüpdir. Hudaýa şükür ýene-de ýurdumyzda bir. geçirimlilik edip, Allahu Tealanyň we pygamberiň söýen zady geçirimlilik diýip, geçirimlilik edip olary dogry ýola çagyryp, olara bendilikden azat edip, olara bir gadyr agşamsy diýer ýa baýramçylyklarymyzda goýberip durlar. Ýöne şonda-da bolsa Hamala şol bir zyýan zady, şol zyndan diýilýän bir kyn bir azatlykdan mahrum bolmany görmedik ýaly, bilmedik ýaly ýene-de şu haramzada barýar. Ýene ejesini agladýar, ýene kakasyny agladýar, ýene-de zenanasyny agladýar, ýene-de çagajyklaryny biabraý edýär. Erteki gün o çagaň ýetişse, sen guda bolmaly birine. Ýa saňa gelip biri guda bolma, aý oň kakasy narkomanlaý, oň ejesi narkomanlaý, oň kakasy ýa ejesi trek geroin söwdasyny edýälaý, çagadam idilli däldir diýip, bu şaýat ki, käbirleriniň şon ýalam bolsa çagalar gowam çykaýýar, alymdan zalym, zalymdan alym döräp bilýär. Şonuň üçin şol haram zadyň garşysyna eziz jemaat, eziz musulman doganlar, biz näme üýşüp agzybirlikde göreş etmeli. Kim şo zady edýän bolsa bilýäňmi? Sadaka etse barma sadakasyna. Üýşmeleň etse barma üýşmeleňine. Halk şol haram ýoldan barýan adamdan üzňe boldumy, gitjek ýeri ýokdur. Sen çagaňy sakla, oň haram zadyny hiç kim almasyn, nirä gitsin? Ubitka galyp täzedenem şo zady etmez-ä. Biz özümiz suw meýilli gurbaga. Guş kelleräk, ýeňil kelleräk oglumyz, gyzymyz bar bolsa, haý-höwesine kowup goýberýäs ony. Näme diýse lälik saklan bolup ony, entek mekdep gutarmaka eline açar beren bolup goýberip oň. Ol biriniň gapysynda ýas tutulyp otyr-ow, biriniň gapysynda ýarawsyz bar-ow, biriniň gapysynda ýaramaýan çaga bar-ow diýenok ol, mantifonam gaty açyp, Allah saklasyn, içinde nädip oturýarka diýýäň, daşynda özüň birahat bolýaň. Şu zatlary ene-atalar öňüne alan-a. Mekdebe ugradýas, mugallymlar gowy seredenak diýýär bolmasa käbir ene-ata. Sen ony çaga, edepli çaga, ene-atasy, oglum şu haramdyr, şu halaldyr, gyzym şeýledir, şu utançdyr, şu uýatdyr diýip, şu binamyslykdyr diýip öwredip, öýünde, naharyň başynda, ikindin ara hiç ýere çykarman öýünde saklap, oňa terbiýe berip duran ene-ataň çagasy köpçülikde saýlanyp durandyr diýilýär. Saýlanyp durandyr. Erbetlik edildi hamala diýerdiň bir itiň ýara itiň ýanyna bar diýen ýaly barybilmän durandyr. Emma öýünde ene-atasy dünýe bilen meşgul, söwdasy bilen meşgul. O söwda diýip dünýe bilen bolýar, onda çagaň terbiýesini ýatdan çykarma. Çagajygym irden kem bolmasyn diýip, näme islese geýdirip, näme islese iýdirip, oň terbiýesine seretmän, bagtly bir ýaşasa bolýar, men-ä kiçiligimde garyplygy gördüm, çagam bir garyplygy görmesin diýip, oň terbiýesini ünsden gaçyrýar. Ondan ol ýeňsesi ýognandan soň oňa agyňam ýakanak, garaňam ýakanak oňa. Mollumyňam täsir edenak oňa, ymamyňam täsir edenak oňa. Onuň bir derde uçrap bir zyňlasa, şo mollaň gapysynda okap beräý, näme boldy? Bagty ýatdy, näme bolup bagty ýatdy? Aý, tirýek geraýyn çekdi, ondan soň bir güň ýaly boldy. Aý, bir haram ýola gidýän, künçülik ýola gidýän gyzyň yzyna düşdi. Dogalandy. A öň näme işlediň? Öň çagaňa seretmediňmi sen? Haram adam bilen oturyşýarmy, halal adam bilen oturyşýarmy, şony yzarlamadyňmy öň? Tirýek geroin söwdasyny edýän adamlaryň yzyna düşdümi? Tirýek geroin çekýän adamlaryň yzynda oturdymy? Sen yzarlamadyň-a öň. Soňundanam kösenip görsün. Hiç haçan ýatdan çykarmalyň eziz jemagat. Eger Allahu tebaraka we taalanyň buýruklaryny özümiz boýun bolup ýörsek, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnetlerini ýerine ýetirip ýörsek we özümizi däl, çagalarymyzy-da şol ýola çagyrsak, hiç haçan betbagtçylyk bolmaly däl, eziz jemagat. Hiç haçan haram tonnalap getiräýsin, jemagat halk gowy bolup çagalaryny erbetlikden saklap halallyga çagyryp duran ene-ata köpelse, kim etsin ony, kime gerek ol? Şunda aňsat gazanç bar, şunda kän pul bar diýip, namysyny, dinini, diýanatyny satýan adamlardan daşda duraýlyň we onuň ýaly adamlary ýerli wekillere tabşyryp aramyzdan ýok edeýliň. Eger ýok etmeseň, erteki gün oň belasy saňa gelmeli. Ertesi gün ýa seň çagaň öwrenmeli, ýa goňşyň çagasy öwrenmeli, ýa bir garyndaşyň çagasy öwrenmeli. Aý bolýaly meň öz çagalarym eden ak diýme, bir gün seň gyzjagazyň çykyp gider. Kim bilýär oň çykyp baranyň giýewiň seň ony ýalak bolupdyrmy? Muhammet aleyhisselam näme diýýär? Öňem bir hadys şerifde aýdypdyk. Siz musulmanlar aýa bir näme? Ten ýalysyňyz. Hemmäňiz bir ten ýalysyňyz. Eger bir teniňiziň bir ýerinde şikes ýetse, ýara bolsa, agyrýar-ow şu ýerim diýip, hemme ýeriň birahat bolşy ýaly, bir musulman doganyň haram ýoldan barýan bolsa, hamala endamyňda bir ýeriň agyrýan ýaly, şona hökman gidýäň däri-derman alýaň, perewaska etdirýäň, şo ýaraň bitmegini gazanýaň. Bir musulman doganyňam haram ýolda barýan bolsa, hamana bir öz teniňden bir ýeriň hapalanan ýaly gitde şony arassalamana çalyş. Düzelmedim, düzelmänler geçsin. Tabşyr kime tabşyrylýan bolsa. Gitsin-de zyndanda ýatsyn, çagalary zäherlemesin. Bagyşlaň welin, ol şugulçylygam däl, ol haramyň garşysyna göreşmek. Şugulçylyk haçan şugulçylyk bolýar? Haçanda haram adamlar üstüňde bolup, halallygy öňe sürýän adamlaryň halal ýolunyň öňüni almaklyk üçin haram adama halal adamyny satmaklyk şugulçylyk bolýar. Haram adamyny haramlygyň öňüni almaklyk üçin oň çäresini görmeklik ol şugulçylyk bolan aga diýjem aga. Oň öňi biperwaý bolan bolup gezmeklik ol binamyslyk bolýar. Ol deýýuslyk bolýar. Şonuň üçin Allah Taalanyň nygmatyna şükür edeýliň ki, Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar: "Ve in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha." Ýagny, Hudaýyň beren nygmatlaryny sanasaňyz tükedip başarmarsyňyz diýýär. Allahu Tagalanyň bize beren nygmatlarynyň hiç biriniň şükranasynam ýetirip bilmez. Şu nygmaty bar, şu nygmaty bar, şu nygmaty bar diýip sanabam o nygmatlaryny gutaryp bilmeris. Şo nygmatlaryň iň şahanesi-de akyl ezijema, iman ezijema, utanç-haýa ezijema. Ýagşy amal eziz jemagat. Ýöne şol dört sany gowy jöwheriň-de ogrusy akylyňy ogurlaýan gahar, imanyňy ogurlaýan göripçilik, utanç-haýaňy ogurlaýan nebsjeňlik, nebsine uýup haram ýoldan gidip haram gazanja, haram pula aldandymy, nebsine uýdumy utançsyz bihaýadyr-da ol adam. Utanç-haýa galýarmy ol adamda? Ýagşy amalyňy-da ogurlaýan näme? Haram zatlary edip bilmeýän bolsaň wah, men namaz okaýan-da, görseler bilseler, aý namazly bolamy şul iş edýär-ow diýip, meni gyrakladarlar-ow diýip, haram iş edibilmeýäniňe ökündiňmi? Şo haram işi eden bilen deňseň sen. Çünki kalbyňda o zady ýigrenmediň. O zady gowy gördüň-de, şo zady edibilmeýäniňe ökündiň. Ol iman bir kiçijek ýöne çala kä şem ýanýandyr. Çala üfleseňde golaýragyndan dem alsaňam öçýändir. Şu öçjek bolup duran şem ýalakdyr ol adamyň imany. Şonuň ýaly imanly bolmaklykdan saklanaýlyň eziz jemagat. Hormatly musulman doganlar, iman diýen zadymyz näme? Ol iman ýöne Allah Taala ynanýan, pygambere ynanýan diýmeklik däl. Iman ikrarun bil lisan, tasdikun bil jenan, amelun bil erkan. Ýagny Iman diýen diliň bilen aýtdyň, Allah birdir, pygamber onuň resulydyr diýip. Şu gulagyň bilen hem eşitdiňmi, kalbyň bilen şony tassyk etmek. Kalbyň bilen şoňa ynanmak. Indi kalbyň bilen ynanan Allahyňa bedeniň bilen hem amal etmek, halalyna ýapyşyp haramdan gaçmak. Ana iman. Ol seň ynanýan Allahyňa, men Allaha ynanýan, pygambere ynanýan, namaz okamasamam, bäş wagtym okaman diňe jumga gelsemem, men Allaha ynanýan diýen Allahyňa, men pygambere ynanýan diýen pygamberiňe ol şeýtan aleýhillâne-de ynanýar. Ýöne ol amal etmeýär, ol tekepbirlik edýär. Şolardan saýlanmajak bolsaň, näme etmeli? Sen-de bäş wagtyňy dolulygyna, dogrulygyna öwrenip okamaly we jumgany sypdyrman wagyz-nesihatlar diňläp, imanyňy berkidip durmaly we eýleki musulman doganlaryňyzy-da emr-maruf, nehy-anil münker, namaz ýaly farz, öz ýöreýän dogry ýoluňa çagyryp, gaçýan haram zatlaryňdanam nehy etmeli, gaçyrmaly. Ana şol biziň borjumyz eziz jemagat. Diňe imany edeniň bilen bolýandyr öýtme. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýýär? Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah Teala aýdýar, näme adamlar güman edýärlermi, pikir edýärlermi? Hawa, biz iman etdik. Hudaýa bende, Muhammed aleyhisselama ümmet. Din-yslamy kabul etdik diýeni bilen ýöne sorag edilmän goýularlarmyka diýip pikir edýärlermi diýýär. Ýok, goýulmazlar. Näme diýýär, Allaha ynanýan, pygambere ynanýan, men din-yslamy kabul etdim diýeniň bilen kyýamat gününe ýöne ýüzüňden sypap geçiber diýerler öýdýäňizmi diýýär Allahu Teala. Sorag ediljeksiňiz. Beren nygmatyma näme bilen şükür etdiň? Halala ýapyşmaklyk bilen şükür etdiňmi? Haramdan gaçmaklyk bilen şükür etdiňmi? diýip soraljakdyr diýýär. Güman etmesinler, soralmaz-ow. Ýa-da hasaba çekilmez-ow diýip. Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde ve ileyhil mesir ve ileyhin nuşur diýip kän aýat getirýär. Dönüş ancak Allaha, dönmeklik, barmaklyk, gaýdyp dolanyp gelmeklik diňe Allahadyr. Şu aýat-y kerimäni-de size ýatladaýyn. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Hemmämiziň bilýän Tebärek suramyzda, Tebärek çykylýandyr türkmençilikde anlaşylyr. Şol surada aýdýar Allahu Teala: Huwellezî jeale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizkih ve ileyhin nuşûr. Ýagny ýeriň ýüzünde her bir zady size boýun egdiren o Allahdyr. O halda ýeriň omuzlarynda geziň we meniň ryzkymdan iýiň. Iň soňunda maňa geljeksiňiz. Meniň öňümde gazyk bolup durjaksyňyz we men şo beren zatlam, siziň hyzmatyňyzda goýan zatlamyň şükürhanasyny sorajakdyryn, hasabatyny sizden sorajakdyryn diýýär. Şol güni pikir edip, halala ýapyşaýlyň, haramdan gaçaýlyň we haramyň garşysyna göreşeýliň. Halalyň ýaýbalmaklygyna, halal zadyň köpelmekliginiň ugrunda ylgaýlyň. Eziz musulman doganlar, öňki ümmatlar käşgä Muhammed aleyhisselamyň ümmaty bolaýsadyk diýip arzuw ederlermiş. Hatda Allah Teala da öz Kur'an-ı Keriminde aýdýar: Ey Muhammediň ümmaty, siz ümmatlaryň içinde iňki gowy ümmat bolduňyz diýýär. Biz Muhammet aleýhissalamyň ymmaty eýleki şu güne çenli dörän pygamberleriň ymmatlaryndan iň haýyrly we jennetde iň gowy ýerine eltiljek ymmatlar. Şonuň üçin onuň gadyryny ýönekeý hä Hudaýa şükür diýmeklik bilen däl, dilde däl, amalda, halal amal, haramdan gaçýan amalda ýerine ýetirmeli. Hatda Kur'an-ı Kerimde şeýle de bir aýat bar eziz jemaat. Haýru ummetin uhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Ýagny anha ma'ruf diýleni ta'muruna bil ma'ruf tenhauna anil munkar. Inha ma'ruf diýlen, ýagny gowy iş diýleni buýurýan, münkerden, haram işlerden hem gaýtarýan, Hudaýa ynanýan şeýle gowy ummat siz diýip Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bizi musulmanlara ýüzlenýär. We şu aýdylan zatlary ödejek bolsak, şu ybadatlydygymyzy dowamly dowam etmeli we başga dowam etmeýänleri-de näme özümize çagyrmaly eziz jemaat. Kyýamat mahşer gününde diňe namaz okanyň, haramdan gaçanyň bilen däl. Hemme inşallah indiki jumalarymyzda oraz aýlarynda 40 farzy, pygamberimiziň sünnetlerini, mustahaplaryny size sanap berjek inşallah. Şu 40 farzyň içinde namaz ýaly buýrulan zat eziz jemaat, emr maruf, Nehýu anil münker. Namaz okap oraza tutanyň bilen bolanak, zekat bereniň bilen bolanak, haja gidip geleniň bilen bolanak, iş bitenak. Şu edýän zatlaryňa adamlary höweslendirip, adamlary çagyrmak we namazy, orazaly, haçly, zekatly bolup, näme haram işden gaçýan bolsaň, şol haram zatlardan hem adamlary gaýtarmaklyk namaz ýaly buýrukdyr eziz jemaat. Gaýrat edeýliň we Allahu Tealanyň Haram eden zatlaryndan, Pygamber aleýhissalatu wesselamyň nehy eden zatlaryndan gaça duraýyn. Çünki Pygamber aleýhissalatu wesselam aýdýar, Imanly adam arak içmez, imanly adam ogurlyk etmez, imanly adam zyna etmez, imanly adam öz musulman doganyna zulum etmez eger imany kämil bolsa, eger imany bar bolsa diýýär Pygamberimiz. Indi eger bizde şol iman bar bolsa, şol haram bolan neşe serişdeleriniň garşysyna hemmämiz göreşeýliň we ömürzak jan sag bolup işleri ugruna bolsun, hasam rowaç alsyn hormatly Prezidentimiz şu neşe serişdeleriniň garşysyna göreşmeklik barada uly syýasat alyp barýar. Uly işler alyp barýar. Hatda ýokary gulluk şol howpsuzlyk işgärleri bilen, ýokary kazyýetiň adamlary bilen biz ymamlary goşup, mekdeplerde, çagalar bagynda. iş edaralarynda şol haram zadyň garşysyna wagyz-nesihat geçirýär we siz-de şony öz çagalaryňyzyň, goňşy-golamlaryňyzyň arasynda ymamdan şuny eşitdik, ine, pylandan şuny eşitdik diýip, pygamberimiz şeý diýýän eken, Allahu tagala şeý diýýän eken diýip, şol haram zadyň garşysyna göreşeýliň eziz jemagat. Şonda inşa-Allah şu dünýede-de saadata, bagta barar we kyýamat mahşar gününde-de Allahu Tagala bizi öz rahmeti bilen razy bolup, ebedi galmaklyga nesip edýän razylygyna nesip edip, jenneti nasyp eýlär. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. We sallallahu taala ala hayr halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. We ala sairil enbiýai wal mursalin bi rahmetike ya Allah. Cümle ümmet Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.